Bir adamlardan gürleşere adam tapmasaň bara şu bilen gürleşibermeli. Arkaýyn. Ha. Privet, Jetawr. Говорите, пожалуйста. Открой, пожалуйста, люк. Хорошо. Jetawr, я люблю тебя. Jetawr. Privet. Ha, Jetawr. Ha, görýäňmi? Şulam sypaýylyk bilen aýtýar-da. Privet, Jetawr. Здесь. Я люблю тебя. Извините, этот вопрос выходит за рамки моих Bulam возможностей. görýän gyz da gördüň dämi? Privet, Jetawr. Sen ha. Слушаю. Можно будет, я если здесь на машине сплю, вы приедете? Извините, этот вопрос выходит за- Jetawr! Где ты? Jetawr, где ты? Закрой люк! Privet, Jetawr. Привет. Eý, ynano. Eý, muňa seret, gygyrsaňam halanok-ow. Nesip bolsa, seň bilen ertir zyýarata gideris. Ýörite şular ýaly dag saglara çykylýar ine şular ýaly. Ýene. Daý, iki. Edil bara gelige meňzetip çykarypdyrlar.